Salam hormatly Atawatan TV YouTube kanalımızın tomaşaçylary. Gepleşigimiziň ilkinji sanyna daşary ýurtda okuyan taliplerimiz üçin gyzyklandyrýan harby gulluk barada soralara jogap beren bolsak, ikinji sanyna migrasiýa barada soralara jogap berdik. Gepleşigimiziň üçünji sanyna bolsa, 2023-nji ýyl üçin Türkiýanyň awraly ýokary okuw mekdepleriniň dol sanyny, şeýle hem Türkiýede bilim almak üçin gysga maglumaty ýetirdik. Habarymyzyň 4-nji sanyna bolsa, Türkiýede bolýan raýatlarymyzy gyzyklandyrýan nikada durmaýanlygyň barada resminama, ýagny bekarlyk belgesi nireden almaly baradaky maglumaty. Şeýle-de 2023-nji ýylda Türkmenistanyň deýinç güni haçan bolýar ýaly maglumatlary size ýetireriz. Şeýle-de hususan geljek ýylda Orada we Gurban bayramy haçan bolar ýaly maglumatlary tapyp bilersiňiz. Gelin onu habarmada ýeňişleýän geçelim. 2023-nji ýylda haýsy günler deýinç güni ýa-da Orada bayramy we Gurban bayramy 2023-nji ýylda haýsy günlerde bellense gerek. Ine bu soraglaryň jogaby 2023-nji ýylyň önümçilik senenamasyna öwrenip bolar. Türkmenistanyň Zähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi 2023-nji ýyl üçin önümçilik senenamasyny halk köpçüligine ýetirdi. Ministrligiň web saýtyna ýerleşdirilen maglumata görä, iş wagtynyň ölçegleri 8 sagatlyk iş gününden uğralyp, 5 günlük 40 sagatlyk iş hepdesiniň we 6 sagatlyk iş gününden uğralyp, 6 günlük 36 sagatlyk iş hepdesiniň senenamasy boýunça hasaplanandyr. Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýyklykda şu aşagdaky bayramçylyk we hatire günlerini kärhanalarda, guramalarda we edaralarda işlenilmeýär. 1-nji ýanwar Täze bayramy, 8-nji mart Halkara Zinanlar güni, 21-nji 22-nji mart Milli Bahar bayramy, 21-nji aprel Orada bayramy, 18-nji may Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni, 28, 29, 30-njy iýun Gurban bayramy, 27-nji sentýabr Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň güni, 6-njy oktyabr Hatira güni, 12-nji dekabr Halkara bitaraplyk güni. Şu günleriň öňündäki günüň iş wagty Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 61-nji maddasyna laýyklykda 1 sagat ýer tamamlanmalydyr. Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 62-nji maddasyna laýyklykda iş tertibi düzülenini, gejeki iş wagtyny, iş dowamlılıgynyň 1 sagat gysgalýanlygy göz önüne tutulmalydyr. Şol sebäpli 2 diň jarş güni 5 günlük iş hepdesini, 3 iş çalşygyny işleýänleriň iş wagtynyň ýyllyk gory her gejeki iş wagtynyň 1 sagatynyň hasabyny azalýar. Gejeki işiň dowamlılıgy önümçiligiň şertlerine görä zerur bolan halatlarda, hususan üznüksiz önümçiliklerde şonuň ýaly 1 diň jarş güni 6 günlük iş hepdesi mahallynaky çalşykly işlerde günnüzki iş bilen deňeşdirilýär. Beýan edilenler bilen baglykda 2023-nji ýylda sagatlaryň tarif meçhullarynyn iş wagtynyň ortaça aylyk dowamlylygynyň sagatlarda gaýtadan hasaplanyşy şu aşagdaky ýaly bellenilýär. 40 sagatlyk iş hepdesi üçin 165,12, 36 sagatlyk iş hepdesi üçin 150. Siz önümçilik senenamasyny Atawatan Türkmenistan saýtynyň ýükläp alyp bilersiňiz. Gelin bolsa bekarlyk belgesi nireden almaly ýaly soraglara jogap berelim. Resmi nikada durmaýanlygy barada delil hatyny daşary ýurtdan alyp bolýarmy? Türkmenistanyň Istanbul şäherindäki baş konsullugynyň web saýtynaky maglumatlaryna görä, baş konsullukdan resmi nikada durmaýanlygy barada delil haty almak mümkindir. Şeýle hem baş konsulluk Türkmenistanyň Adalat ministrliginden alynan resmi nikada durmaýanlygy baradaky delil hatyny hem tasdiklamak hyzmatyny berýär. Şeýle hem delil hatyny almak üçin raýatyň özüniň günden güni Türkmenistanyň Istanbul şäherindäki baş konsullugyny ýüz tutmalygyny unutmaň. Türkiýede bolýan raýatlarymyz üçin günnelik durmuşda iň köp gyzyklandyrýan meseleleriň biri hem ynanç hatyny almakdyr.
Onun çıxatı halkın arasında Rus diline aydılışı ýaly davernist ýa-da türk diline aydılışı ýaly wekaletname diýip giňden ýaýraýan we iň köp gerek bolan resmi namalaryň biridir. Bular barada biz size öň video habar ýazyp edip Atawatan TV YouTube kanalyna yerleşdiripdik. Kanalymyzda şeýle hem biometrik pasportyň, ýani halkyň arasyndaky zagran pasportyň möhletini Türkiýede uzaldyp bolýarmy? İkamet we çalışma izni bolanlar Türkiýe gelme üçin viza almalymy? Ýaly sorawlaryň jogaplary hem bar. Şol sebäpli kanalymyzda bu ýörüte viza habarlary tomaşa etmeňizi maslahat berýäris. Hormatly Türkmenistanyň Türkiýede bolýan we okaýan raýatlary, egerde size haýsy da bolsa Türkmenistan bilen baglanşykly bir resmi nama gerek bolsa, onu size ilki bilen Türkmenistan İstanbul şäherindäki baş konsullugyň web saýtyna girip görmeňizi maslahat berýäris. Bu size resmi çykdajalardan daşary goşmaça çykdajy etmeliňiz üçin hem peýdaly maslahat bolup biler. Şu ýerde Türkiýede haýsy da bolsa bir resmi namanyň terjimesi gerek bolsa, İstanbul şäherine yerleşen Atawatan danışmanlyk we terjime merkezine ýutup biljekdiňizi ýahatlatmak isleýäris. Hormatly tamaşaçylar, gepleşigimiziň bu sanyna size ýetirmek isleýän maslahatlarymyz şulardan barat. Gepleşiklerimizin innik sanlaryna görüşýänçe hoş sag bolun.